Ayrılışmanın üstünden 3-5 yıl geçenden soň, ýani ýoldaşlaryň durmuşy adatylaşyp başlaýar. Hemme zat ýoluna girýär. Durmuş gowlaşýar we olar bu bolan zatlardan uzaklaşýarlar. Çağalar üçin hem bu ýagdaý indi adaty boldy. Olar ejeti bilen kakatnyň birlikde ýaşamaýandygyny kabul etdiler. Ýöne hemme zat gowy görünse-de, munyň içinde agyrlar hem bardyr. Şonuň üçin hem aýrylykdan soň dikeldiş bu gowy. Ýöne eger yaralar we agyrlar bolmasa bu has gowy. Bu psihologik tarapdan hem gowdur. Aýrylyk bu gaty erwet bir tejribedir. Bu arada aýrylşan ýa-da aýrylşmakda bolan hassalarym maňa görüň berýär. Munyň agyrysy hasiyetidir. Hatda öz ýakyn söýýän adamyň ölmeginden hem gaty beterdir. Ve bu şuna meňzeýär. Aslında sizin üçin indi ýok bolan, ýagny ýitiren adamyňyzyň entäk hem ýüzüni görmäge dowam edýärsiňiz. Haçanda biri ölse, siz onu ne köçede, ne toyda, ne bayramçylykda görüp bilmersiňiz. Ýa-da iň bolmanda edýän dawalaryňyzda indi onuň bilen ýüzleşmegiňize gerek ýokdur. Şonuň üçin hem sen öz durmuş ýoluňa dowam edýän mahalyňda öňki ýan ýoldaşyň bilen ýüz-ýüze gelmek bu aňsat däldir. Bu şol sanda maddi kynçylyklara hem ýol açýar. Bu iş üçin adwokatlaryň hyzmaty gaty gymmatdyr we ikisiniň aýlygy ýa-da iň bolmanda biriniň aýlygy indi iki maşgala bölünmeli. Bu ýagdaýlar elbetde maddi kynçylyklary döredýär. Şol sanda aýrylyk fiziki tarapdan hem zarba urýar, ýagny siziň saglygyňyza zeper ýetirýär. Baştan geçirilen emosional zarbalar adamyň bedenine şiket ýetirýär. Eger siz stresiň nämeligini düşünýän bolsaňyz, ýagny gaýga aladalar, bular siziň immunitetiňize hem täsir edip bilýär. Eger bu ýagdaý köp wagtlap dowam etse, onda immunitetiňiz gitdikçe düşer we munyň netijesinde bedeniňiz her hili hassalyklar üçin taýýar ýagdaýa gelýär. Şol sanda biziň jemgyýetdäki gatnaşyklarymyza da zarba urýar. Biziň gatnaşyklarymyz belli bir faktorlara baglydyr. Mysal üçin biz belli bir şertde, belli bir maksat üçin käbir adamlar bilen tanyşýarys. Ine siz şu wagt Trinity'de okaýaňyz, bilelikde tejribeleriňizi paýlaşýaňyz, belki bir proýektiň üstünde bile işleýärleriňiz hem bardyr. Ine şu şekilde dostluklar, gatnaşyklyklar gurulýar. Gözüňize getiriň, siziň orta mektepde näçe dostuňyz bardy we şu wagt uniwersitetde näçe dostuňyz bar? Ýöne durmuşymyzda käbir adamlar wagta we şu wagtky ýagdaýa görä belli bir wagtlyk biziň ýanymyzda galýarlar. Hawa gysga wagtlyk hem bolsa olar biziň durmuşymyzda bar. Ýöne käbirleri bütün durmuşymyz boýunça biziň bilen bile bolarlar. Şeýlelikde aýrylyk ýagdaýlary üýtgedýär. Bu ruhy dünýämizde hem öz täsirini ýetirýär. Kynçylyklar içinde Hudaýa sorag berýär. Nämeler bolýar? Onu soraglarymyza jogap bermesi üçin çagyrýar. Oňa gahar bilen nägileligimizi bildirip näme bolýandygyny düşünmeýär. Başga jemgyýetler bilen deňeşdirende metihleriň arasyndaky aýrylyşyk bu öz ýany bilen utanç hem getirýär. Men aýrylışdym. Bu meniň şowsuzlygymy görkezýär we käbir zatlaryň öz ýolunda gitmeýändiginiň subutnamasydyr. Aýrylygyň çağalary ýetirýän zeperi barada bir näçe söz aýtmak isleýän. Aýrylykdan soňky ilkinji birinji ýyl bu çağalar üçin gatly kyn agyr kabul edilmesi bolan bir ýyldyr. Bu döwürde çağalary enatalaryň arasyndaky dawalara goşulmagyna mümkinçilik bermäň. Bu ýagdaý çağalary hem maddi tarapdan zeper ýetirýär. Öň aňsatlyk bilen alyp bilen aýakgabyny indi alyp bilmeýär. Ol aýakgaby üçin ejetine ýüzlenende, ejeti oňa aýakgaby üçin ýeterlikli pulumuz ýok diýip jogap berip biler. Ve çağı şuna göz yetirýär. Aýrylykdan soň indi käbir zatlary ýetmek onuň üçin mümkin däl. Maşgalanyň bozulmagy şol sanda çağalaryň ösüşine hem täsir edýändigini ýatlamak gerek. Mektep ýaşyna ýetmedik çağalar entäki işlerde düşlenok. Şonuň üçin hem bu ýaşdaky çağalarda bu ýagdaý kyn geçmeýär. Eger olar bolup geçen zada düşünseler hem munda özlerini günäkärleýärler we meni taşlap giderler diýen gorky olar gaplap alýar. Şonuň üçin hem belli bir ýere bagly bolma istegi has köpeler. Soňky ýagdaý hemmämizde degişle biz alada we gaýgy içinde hemişe ýyda gidýäris. Bu bilen bağlılıkta käy ýagdaýlarda şeýle bolýar. Käy wagt hem diýmäýin bu köplen şeýle bolýar.
Ösüş içinde olan enatı ýa-da çağı ýyda gitmäne başlaýar. Mysal üçin, ýekelikde hajatxana gitme öwrenen çağı bu ýagdaýlaryň täsiri esasında onun ösüşi ýyda gidýär ýa-da durýar. Şeýlelikde, eger ýene bir gedek ýatlap geçmeli bolsa, enat aýrylşandan soň çağanyň bu ýagdaýa düşünmegi bir ýyla çelli wagt alýar. Mektep ýaşyna ýetmedikler bu ýagdaýa az düşünýärler. Geçi mektep okuwçylary 6 ýaşdan 12 ýaşgacha olan çağlar bolsa, bu aýrylykda men günäkärmikäm diýip özlerini günäkärleýärler. Olar ýekelik we taşlanan duýgusyny duýýarlar. Olary taşlap giderler diýip gorkýarlar we her bir zatdan gorky emele gelip başlaýar. Ýa-da özüni ünsü çekmek üçin hereket edip başlaýarlar. Ödün alyp barşynda onuň edýän hereketlerinde muny aýdyn görüp bolýar. Ol gaharlanyp biler, hiç kimi boyun egmek istemez we dymar ýa-da ýyda çekiler. Bu ýaş toparyndaky çağlar bolsa aýrylygy has kyn geçirýänlerdir. Aýrylygyň erwet netijeleri bu ýaş toparyndaky çağlarda has köp görülýändir. Aradan 10 ýyl geçse hem bu agyr ýatlamalar olaryň ýadynda galar. Geljekdäki özleriniň gurjak nikahynda hem şowsuzluk we nikah gorkusy olarda bolar. Erkek çağlar gyýdlara göre bu ýagdaýdan has kyn özüni alyp çykýarlar. Kä halatlarda şeýle bolmagy hem mümkin. Kiçi mektep ýaşlaryndaky we irki yetkinjek ýaşyndaky çağlar wepalylyk meselesi boýunça ikilik etmeli bolýarlar. Meniň enem atam aýrylşdy we olar duşmançylyk içinde, olar hemişe gapma garşylykda, biri-birileri bilen dawa içinde. Hatda meniň ejem kakama has gaharly. Men kakam bilen wagt geçirmegi gowy görýärin we onu halaýaryn. Emma şol bir wagtyň özünde men ejemi hem gowy görýärin. Emma men nädip ejeme men kakamyň öýünde bolmagy halaýaryn diýip aýdyp bilerin. Enatalarda belki beýle problemi bolman biler we her biri çağaty bilen ýakyn gatnaşygy saklamagy ýananşar. Çağı olaryň arasyndaky agdalalygy bilenligi üçin ikisine hem wepaly bolmagy ýananşar. Eger de enatalar täzeden durmuş gursalar, bu çağlar üçin has kyn bolýar. Eger de ol öz öwey kakasyny has gowy görse, onda näme bolar? Ol bu ýagdaýda näme etmeli? Hawa men öwey kakam bilen alalaşyp onu gowy görmäne başladym. Emma öz kakamy da gowy görýän we bu ýagdaýy kakam öwrense ol näme der? Şeýlelikde ol iki tarapa hem wepaly bolmagy ýananşar. Käbir gözlegler mektep ýaşyndaky gyýdlaryň ejeti bilen we oglanlaryň hem kakaty bilen galmaklarynyň gowdugyny görkezýär. Umuman, ata-eneler arasyndaky dawalarda oglanlar gyýdlara göre erwet reaksiýa görkezýärler. Diýmek, bu ýagdaý oglanlara erwet tarapdan täsir edýär. Yetkinjek ýaşyna ýetenleriň hereketlerine göre olar bolup geçen wakalary gowy düşünýärler. Şonuň üçin hem olar bolup geçen wakalary gönümel soraglar bilen ýüzlenýärler. Ýa-da bu bolup geçen zatlar üçin düşünje gözleýärler. Bu soraglar gönümel bolanlygy üçin enatalara bu soraglara jogap bermek gaty kyn bolýar. Mysal üçin, seniň täze söýgüliň barmy? Ýa-da kakam başga bir aýal bilen tanyşypdyrmy? Şeýlelikde yetkinjekler öz pikirlerini açykdan açyk aýdýarlar we jogaplamasy kyn olan soraglary berýärler. Bular ýaly soraglary kiçi ýaşly çağdan eşitmän bilersiňiz, yetkinjekler öz gaharyny we nägileligini gönümeli ortağa çykarýarlar. Mysal üçin şeýle diýerler: "Men seni ýigrenýän, sen näme üçin beýle etdiň? Men saňa gaharly" diýip bilerler. Soňra bolsa olar özüni alyp barşlaryny ütkederler we özüne ünsü çekýän hereketler etmäge başlarlar. Olar enatalarynyň edýän hereketlerini synlap, ondan mysal alyp, şol bir şekilde olara jogap bererler. Käbirlerde özüni yetişen yetkinjek ýaly ýa-da bir enata ýaly özüni alyp barmak arkaly munyň öwezinde bolmagy synanşýar. Maşgala birligi ýykylyp barýar we men öý tertibe salmak arkaly ejem bilen kakamyň öňünde nähili oňa çağdym görkezerdim. Eger de onuň kiçi doganlary bar bolsa, ol şeýle hem pikir etmek mümkin. Ejem bilen kakam aýrylşdy we indi olar bizi terbiýelemeýär. Diýmek, men özümden kiçi olan doganlarymy terbiýelemeli. Täze öwey kakam ýa-da öwey ejem biziň ýanymyzda däl, ol bizi terbiýelep bilmez.
Şeýlelik bilen yetkinjekler özüni edil ene ataýaly alyp barýarlar ýa-da taryplanmaga munasyp yetkinjek ýaly. Şeýle hem olarda dostlaryny we adaty durmuş şeklini ýitirme gorkusy bolýar. Gödüňde getirip görüň, täze aýrylyşmak diňe bir maşgala birliginiň bozulmasy däl. Aýrylyşmagyň netijesinde 3-5 ýyldan bäri şol bir mektebe giden çagy indi mektebini ütgetmeli bolýar. Ýa-da gowy görýän spor sapaklaryna mundan beýlek gidip bilmedi. Täze girdejileriň bölünüşige şeýle amalaşy. Olar bilelikde ýaşan öýlerini satýarlar we her haýsy özüne dürli etrapçylarda başga kiçi olan jaýlar satyn alýarlar. Şeýlelikde çağanyň öne öten ýerinden aýrylmagy bu oňa erwet täsir edip biler. Bu esasan hem yetkinjek ýaşlarda we iki tarapa bolan wepallygyny görkezmäge synaşmak. Bu barada öň hem aýtdym. Aýrylyşmanyň enatalara we çağalary täsir edýän agyrlaşdyryjy we araçylyk faktorlary ene şulardyr. Ilki bilen ata-eneleriň ara gatnaşyklarynyň häsiýeti. Bu köplenç halatda dawalar, gahar, jedel bolup biler. Munyň derejesini düşürmeli. Şeýle ýagdaýdaky müşterileriniz üçin siz şeýle maslahat bermeli. Ilki bilen olar aýralygy kabul etmeli. Soňra bolsa ýany ýoldaşyny bagyşlamaly. Ýagny töweş paltasyny ýere gömmeli bolarsyňyz. Agdalylygy bir gyra goýmaly. Täze çagy üçin dawa bolan maşgylada entek aýrylyşmadyk hem bolsalar ýaşamak kyn. Bu ýagdaýdaky dawalar hem çağalary has gaýga alada etekleýär. Soňky faktorymyz aýrylyşmakdan soňky maddi meseleler we olar nähili beýan edildi. Çaga ýene öňküsi ýaly aňsatlyk bilen täze aýakgabyny alyp bilermi? Ýa-da gowy görýän zady bilen meşgullanyp bilermi? Enesi we atasy bilen gatnaşygyny gowy saklap bilermi? Çünki eger muny başarsa, bu onuň üçin aňsat hem gowudur. Çaga barada edilen alada öňkü derejede galmalydyr. Ol özüniň kabul edilýänligini bilmelidir. Biziň maksadymyz enatalara şunu düşündirmek. Çağalar olar bilen gowy gatnaşykda bolsa, onda olar beýleki enatalar bilen hem gatnaşygynyň gowy bolmagy üçin goldaw bermeli. Olaryň arasyndaky gatnaşygy bozmana synaşmaly däl bu we olaryň häsiýetlerine biz täsir etmeli. Beýleki enatalar bilen hem has çuňur gatnaşyk gurmaklaryna biz kömek etmeli. Olardan garaşan häsiýetlerimiz şeýle bolup biler. Çağalary dikeldiş faktorlary. Ilki bilen hosarlyk hakyny alan ata ýa-da ene bilen gowy gatnaşyklar. Diýmek diňe enatalar bilen däl, eýsem hosarlyk alan bilen hem gowy gatnaşykda bolmaly. Şunu hem belläp geçmek gerek. Aýrylyşandan soň täze durmuş goran maşgalalardaky çağalaryň gözlegleriniň netijesinde täze zatlar ortaga goýuldy. Şunun bilen birlikde binuklear maşgala diýen düşünje emele geldi. Men çağa kam şeýle adat bardy. Aýrylyşan maşgalalardaky çağalar aýdaly ejeti bilen we onuň täze durmuş goran adamy bilen olaryň ýanynda ýaşaýar. Ve hepdede bir gedek ýa-da iki hepdeden bir gedek ol ýygy giderli öz kakatynyň maşgalatyny hem görmäne barýar. Umuman aýdanda çağa belli bir maşgalada köp wagt geçirýär, beýlekiň ýanynda bolsa az wagt geçirýärdi. Ýöne häzirki wagtda bu beýle däl. İkisiniň ýanynda hem iki maşgalanyň ýanynda hem deň wagt geçirýär. Bu 50 ýa-da 40-60 göterme deň bolýar. Bu hakkında ýene de garaşyk maşgalalar temamyzda has çuňur öwreneriz. Ýene de şeýle faktorlar bar, ara gatnaşyklaryň häsiýeti, maddi durnuklyk, gatnaşyklaryň hili. Umuman aýdanda biz aýrylyşan maşgalaryň çağalary bilen iş talysýarys we gödüňize getiriň bu çağalar siziň ýyňnaňyzda, siziň çağa toparyňyzda bolup biler. Siziň işiňiz aýrylykdan soňra bu çağalaryň durmuşynda ütgeşmeleri azaltmakdyr. Aýrylyşmadan odalky köp zatlary öňkünküligine saklamakdyr. Ýani ýoldaşlardan biri siziň ýanyňda şeýle maslahat bilen gelseler, biz jaýymyzy satyp Chicagoga göçmek isleýär. Bu arada näme pikir edýärsiňiz? Çağanyň aladatyny ikimiz hem ederiz. Bu ýerde düşünmeli wajyp zadaň şudur. Çağanyň adaty durmuşy dowam etmelidir. Çağanyň öwrenşen durmuşyndan boldugyça köpini saklamagy ýanşmaly. We men bu ýagdaýda şeýle maslahat bererdim. Eger çağa hem onu isleýän bolsa, ilki başta öz ýaşaýan şäheriňizden ýa-da çağanyň öne öten ýerinden uzaga gitmäň.
Çünki eger 40 kilometr uzak bir yere göçüp gitseler, onda ikisi birden nädip çağan terbiýeläp bilerler. Diýmek, durnukly we ýygy giderli ýagdaýda şol urtanda hiç dagalaşman çağan terbiýelemeli. Çağalary söýländigini bilmek wajypdyr. Bular diňe meniň öz pikirlerim däl, bular bary gözlegleriň netijesinde orta çykan ýagdaýlar. Çağalar biziň üçin wajypdygyny, gymmatlydygyny, olaryň aýratynlygyny bilmelidirler. Eger bilmeseler, başga meseleler orta çykar. Has wajibi olar özüniň söýlänligine inanmaly. Ýende bir gedek ýatly diýany ýygy giderli we dowamly söýgü we alada hiç hili dawasyz bolmalydyr. Bu häsiýetleriň bary siz şeýle çağalar bilen işlän wagtyňyzda ünsüňiziň merkezinde bolmaly. Dedi, bütün dünýä hoş habary ýaýratmak we mukaddes kitap okuny giňeltmek tatlamamda gatnaşmaga çağırýar. Metihi biliminiň hemmeleri elýeter bolmagy bize baglydyr. Tatlamamda dogalaryňyz we maddi kömekleriniz arkaly goldap bilersiňiz. Has köp maglumat almak üçin web sahypamyz tvseminary.com. Eger de gaýtadan nikah barada görüň etsek, bu hem öz boluşly uýgunlaşma talap edýär. Ýygy giderlige teretsek, ilki bilen çağa maşgalanyň ýyklandygyny kabul etmeli we muňa öwrenişmeli bolýar. Ondan soňra bolsa ejesiniň ýa-da kakasynyň çağanyň durmuşyna getiren täze adamy bilen tanyşyp, onuň bilen gatnaşyp gormaly bolýar. Bu ýa başga görünüşe degişli olan uýgunlaşma. Uly ýaşdaky we yetkinjek ýaşyna eten çağalarda bu ýagdaý biraz köp wagt alýar. Bu ýerde biz maşgala gurduşynyň üýtgemi bilen iş çalışýarys. Orta mektep ýaşyndaky gyýdlar oglanlara görä öwey kakasyna has kyn öwrenişýärler. Bu hem öňden aýdyşymyz ýaly iki taraplaryň wepalylyk bilen baglydyr. 9-12 ýaşyndaky oglanlar üçin öwey kakasyna ýakynlaşmak aňsadyrak bolýar. Ine, aýrylşmaň we täzeden durmuş gurmaň çağalara olan täsiri gysgaça şulardan ibaratdyr.